Hürmetli Dünya Yalkınlı salam. Bugün biz Çemen ve Yaşlı adınız aydın özünüz. Ay Halmurat. Soyunuz Halmıra. Qaras Halmurat. bugün biz sizin hemmäňizi täze ýylyňyz bilen gutlajak we de bir näçe sözler aýtjak. Yaşlı siz başla. Birinji. Bu olar sağlar çemen birincene hilap çağıranın için şu dostu ýa-da gepleşige. İkinciden bir täze ýylyň öňü sigratyny adamlar bir hilançyan hormatlanan adamlardan biri gutlaşmak bir gowluň ýaşylygyň alamaty bir däp ýa-da sur diýsegem boljak. O Sovet zamanından bäri gelýär, ir döwürden bäri. Onun için çemen ilkinci nowatda men seni ýetip gelen täzeýdim, men gutlaýyn. Sana berçän saglyk. Maşgalaň razy birlik. Elmedam gülüp oýnap gel. Aýdanyňyz gelsin Yaşlı sağ ol. Bile bolsun. Sonay deýneydim. Birinciden, ikinciden ştaýdan halkymyza da täzeýler dowlaryny bilen ýüzlenmäçi. Elbetde 2025-nji ýylyň beýleki ýyllardan bir kent tapawdy ýok. Agyr ýyl halkymyz üçin ýyldan halkyň gerdenine düşýän agrym daşy ýeterlik gowy. Ýöne adamlar düşünürçe wagt boldy, köp ýerlerden düşünüp hereket edip başladylar. Ene şol işlerde senin hem goşandyň bar, çemen sag bol, halka düşünürçe işler geçirip oturanyň üçin. O dozy şerebeli diliň hem sözleriň hem morto ýöne şol Anarki hökümetler dana getirýär. Şol men begendir ya. Şonu aýtaýyn. Şolara diňe şeýle sözler bolar. Yaşlı başgasy bolmaz. Olaryň näme roslar diýerler, ni дождётесь. Bugün biz birazrak türkmen dilde de ve rus dilde de neme deriz? Bir näçe sözler aýdarys. Näme üçin? Birinciden olara mesaj bermek üçin. Diňe nemeleri öz diktatorlarymyza däl de başga olaň nemesine de, hojaýynlaryna da. Bulara marionetka bulan ikisem. Näçesi bolsa da mundan ýene başgasy Niýazow marionetka däldi. Hakykatdan diktator bolsa da haça bir hakyky türkmendi. Men şonu aýtaýyn. Ýöne ene şeýle aýtjak men. Zelenskiy dünküde çykyş etdi. Zelenskiýiň nemesine şeýle bir sözler çykdy. Pусть дохнет diýdi. Diňe Zelenskiýiň özü däl de halkam şeýle aýtdy. Kime nimelendigini? Pust dohunta. Stop zdох diýdi. Stop zdохли. Dogry. Biziň hemmämiz bilýäs kime nimelendigini muny. Здавна українці вірили, що в ніч на Різдво відкриваються небеса. І якщо розказати їм свою мрію, вона точно здійсниться. Сьогодні мрія у всіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Що б він сконав, скаже кожен про себе. Але коли звертаємось до Бога, звісно, ми просимо шифр. Doğrumy? Ýaşly. Ýöne muň üstünden biziň goşak zadymys pусть дохнут. Olan hemmesine. Gawur bolsunlar, haramzadalar. Ene türkmençesinden bereýin. Türkmençe şu gawur bolsun diýdi. Türkmen dilimizi Raşit Miryadowdan başgasy biziň hemmämiz türkmen dilimizi bilýändirsem we hormatlaýandyrsam türkmen dilimizi. We bulan dilleri krüski diller. Biziň gepleýän dilimiz bu dilde 40-30% türkski diller, türk dilleri, başga da grek, latin, italyan, inglis, fransuz bulan öz dilleri hem ýok. Şeýle neme etjek? Taşda bize hemişe aýtjak olar näme üçin biziň dilimizde gepleýär? Olaň dilleri barmy? Olaryň dilleri diňe arkasynda, olan arkasynyň aşagynda. Şeýle diýeň, teýinne. Taşda nemede oturmasylar bize. Beýle zatlar aýtjak bolup, zat neme etjek bolup. Ýöne birazrak podытоживание etjekdim. Ýaşly biziň şu ýylymyzy biz teýrek çykan bolsagam biz işimizi dowam etdik. Siz bilýäňiz biz bile bir topar işler geçirdik. Bize neme etmek, çykyş etmek okmanda işi geçirmek üçin, iş etmek üçin. Ýa-da uly işler geçirdik men pikirimçe ýaşly. Men şeýle görýän. Näçe bizi aýratjak boldular, näçe biziň aramyza girjek boldular, gaýtam ondan meter bizi ýakynlaşdyrdylar, birleşdirdiler. Ene de şu Türkmeniýa biziň hem söwle, Türkmeniýa birleşelim. Geljek ýylda men size de, siziň toparyňyza da,
halkymyza da iň uly üstünlikler arzu edýän. Biziň iň uly arzularymyz näme? Öz ýurdumyza barmak, öz ýurdumyzda ýaşamak, ýurdumyzy gülletmek. Ene şeýle biziň arzularymyz. Bizde yaman arzular ýok ýaşuly. Ýöne bu garamlar, bu mankurtlar ene hemmämize garşy nimetjek bolup, otaýda da jurnalistik propagandonlar, amma otaýda olan bağışlarsyňyz sözüme pidaras propagandonlary. Hawa. Ýöne onda da hiç zady nimet bilmediler bular. Hiç niyetlerine de yetip bilmediler. Gaýtan biz öňkimizden hem güýçlendik. Dowam ederiz. Zdoknite. Şeýle diýjek. Halkymyza da güllemek, halkymyz tüwelem gözlerem açylyp başlady men pikirimçe we bir topar gowy işlerem edip başladylar. Şoňa men şükür edýän. Ýaşly size de hemmäňize de jan saglyk, iň gowy arzular we de esasym arzularymyza yetmek. Men şeýle sözler aýtjak ýaşly. Hawa. Başga-da ne birçe sözüm ýene bir gezek gawur bolsunlar, haramzadylar. Muňa da ýeteris nesip edende. Hawa. Sag bolun ýaşly. Indi söz size ýene. Sağ ol Çeme. Sözler otyň weli Emma ýürek telwa sorar diýär. Şonuň ýaly şu aýdýan sözlerini yüregim böküp dur. Sebäp sen ýaly baýdak gary türkmen bilen gelin gyzary bar. Azar, gatykan ýöne olur sözler bilen sebäp ýurdun içinde zor ýaly rejimiň batyş etmeginde kan gürläp bilen ýa çekinýärler ýa gorkar, olaň başyna ölüm howpy bar da bir toporny. Şoň üçin şolaň aýdy bilmeýän sözüni, şolaň ýürek nalysyny ýa şolaň maksadyny enese ýurdun daşyna bir topar denan bolup aýdyp dursun. Şolaň beýram sen çemek. Sen ol biziň toparmyzy ýa Milli Halat Ediş Komitesiňe ýa mejlisde bolmanda da şu taýda oturan adamlar sana bolan hormaty urutur. Onu men aýdyp geçeýin. Sebäp sen eden işlerim bar. Biz onu halka aýdyp oturanda şuň aňyrky duşmany özükdirmejek bol. Ýöne bilýärçemi? Sen goşýan ullukan goşandymy. Şoň üçin men beýleki ýollaşmamyň adyndan sana ullukan taňry ýapdym aýdýan. Sağ ol, edip oturan işlerin üçin toýuňda gaýsyn. Toýuňda gaýsyn çemen, berekella. 10-100 erkegiň durup ölmediklerini sen denan bol baýdak gal. Göre bilmeden gözü çykdy, hana çemen öre. Şu bilen bil tutuşup bilmeýän hökümet ýüzü gara olur men şey diýmeýin, başga näme diýin. Men seni 9 ýyl bäri tanap, 9 ýylyň dowamyny sen ýeke edegem terse ýa ýa ädim adana öz prinsipinden halka, millete, döwlete bir agrarlygynda ýa bir merdanalygynda ýa dik duran ýerinde. Ýa men görmedim. Erkekler ýa süýşen ýerini gördüm. Bulan başlan öyle tezelek kumuloktan ýerini gördüm. Sende ýok o häkiýet. Şol bir durşun. Durmuş ütkap bilen ýöne çemen ütkana. Ene şol. Şoň üçin men sana minnetdar edip oturan işleň üçin bizi biziň ýollaşmamyza berýän ruhy we maddi kömegiň üçin, maddi material kömegiň üçin çemen. Men aýdyp oturmaýyn, ýöne özüm bilýän zadymy nähapda ýetirin. Ezop dili bolsa da begenýän, buwanýan men durmuş ýolunda sen ýaly mertdenanda bilen bir topar işi ýa ýolu geçdik biledik. Sağ ol barlygyň üçin. Nesip bolsa sen bilen bilejäne ayak basap da şowy topar almady. O taýda tawim eder şunça ýyl horlanan halkymyza olan bolar. Sen ýaly ýanalar, juwanlar, ýaşlar halkymyzyň gelejegi ýa döwletimiziň ýa täze Türkmenistanyň. Şolam boldy. Men begenýän. Özük barymdan men ýüzde miň razy. Ahir soňy halka hyzmat etjek ýa halkymyzy aňyrlygyny alyp gitjek ýaşlar göredi. Şolam arasynda senem bar. Senem bar diýmen sen şolam biri. Edýem ha takyp bar. Ben şu gün täzeýiň oňy syratasyna başlataňa näme arzu eden, ýa başda aýdyp kesdim, jan saň.
baştan işinde üstünlük elmeden gülüp oynak gelip dursa düşmanları yamanlık edip kaldı. Dine gülüp geçeme. O şeyden sonra içini yakıp yaşapın. Olmay başta çadırlıkçı aytsakladım. Katkan boluyor şu yerde tadil gutlawna men atım ayrımda koşmayın yani yoksam ben doğru bellek geçtim. Olun deme ortalar bir yerde yazıp durlar da yani Putin baranna deme Türkmenistan'a baranna onu görýän seret bir zat barda o atlasy 2007-nji ýylyň mär häkimet başynda oğlum 22-nji ýylyň mär. Indi hasap edip görýän bu 18 ýyllar şular familiýasy Berdimuhammedowlar. Şeýle atlasamyň kam oğlum kam. Şonu doğru tutup aýdy bilen ak ýaşaryň üstünden gülüp Muhayyedowlar diýýärdi. Berdimuhayyedov. Indi Ludayev Muhayyedowlara ýerdini. Ene durmuşsun gelmedi üstaydı. O gen tanıdı. Onun için o bilemsel Muhayyedowlara ene o gavnayyedowlara urma için elmeden eder. Balar. Her birimiz öz ornumuzda, öz yerimizde ellen gelenceğini etmek ene sonra yok düzelir. Tavır, sen edip oturun için yüzlerce belki münglerce denanı erkeğe de soltanı ene göreli olup dursamak. Berekelle. Edip oturun için. Tanrı yapın. Yaşıl olan atlary Berdimuhammedowyň täze neme huýçyna nemeni öwretmeli türkmen dilini birazrak. Gul däme olan nemeleri içinde, adynyň içinde. Ana şonu öwretmeli. Rabahuyyedowlary. O şeýle diýmeli. Bağışlarsınız yana şeýle. Guldan çykan zatlar bolar. Neşta şu sakda aýtdyňyz, da şoda nesip etenni öz ızmyk şiir tarabyndan lazımata tarabyndan hökman biz sadaka da vereriz, toyam ederiz. Nesip etende şeýle uludan toy ederiz aşuly. Biz şu gezek halky biraz kalkındırmak üçin, birazrak şu öz tarabymızdan bardygymyzy görkezmek üçin, köp iş bolup durandygyny görkezmek üçin şuwat çykdyk we de nesip etende indi geljekki ýylam men pikirimçe bir gowy täzeliklerem gelir ýaşuly. Men şeýle görýän. Bu diktatorlaryň hiç gaýsam nemetmez, beýdip nemetbil, dowam etbilmez. Hemmesem uje gabry bolsunlar garas. Men şeýle diýeýin. Hawa. Esasında vatana dolanmak bizim arzumuz. Hakyky. Ýaşuly men genede birçe arzum biziň hemmemizin bile üýşip şu aýtışyňyz ýaly watanymyza dolanmak. Belkim geljekki ýylda şolan bolar. Nesip etende. Göreli. Şeýle arzum göreli. Kim vatana arzu edýän bolsa, kim vatana hyzmat etmäge taýýar bolsa, kim şuun kuun, düýün kuun, öňün kuun edip oturan bolsa, hemme üçin ýol açyk. Vatan bir adamyňky däl ol, hemmemize degişli. Hemme adama degişli. Ýani şoň üçin hemme adam göreşip bilen akya göreşmek isläner. Ene problema şutaýdy çeme. Şonaý diýendim. Dogry aýdýaňyz. O sen ýaly baýdak ýaly geriler ýüzlap müňlap şumal köçäýä orta çykýan bolsa, ol rejim 10 minut saklanma haky ýok. 10 minut bir adam däl. Ýöne şoňa halkymyz düşünen hemme zady Hudaýa Allah tawsyrýar. Hudaýa Allah neýlesin? Siz öz hakyňyz üçin görüşip bilmeýän bolsaňyz. Ýani Allahyň başga işi ýokmy bizden ýa türkmenlerden başga? Edim de etmeli işiňiz. Bir söz var o görür kitabyny okapdy. Kaçanam Allah diýer, kowunam diýer. Bilen haýdy. Ikiden birini Allah diýer. Ondan ol haýdynyň tarapyny tutmaly. Adalatyň tarapyn Sene öz hakkı için görüşmek. Şonu etmeli. Ýaşyl bu zatlaryň hemmesem gowlugydyr. Bir tarapdan bolmaly zatlardyr bular. Halk paka düşünmese şeýle zatlar bolup durýar. Siz dogry aýdýaňyz, Hudaýyň berenem, Hudaýyň nemedenem şol diýip. Näme üçin diýse şeýle ýalta diýjekde, ýöne ýaltalyk bolýaşy. Öz hak-hukuklaryny nemetmesen, goramasan, gorkup otursaň, uruş bolmasa bolup diýip otursaň, şeýle zatlary diýip otursaň, sen öz ýurduňdan namsyňy ýallaram, öz ýurduňda öldürýärleram,
Garas öz yurtum türmestana öwürlerim. Şoň Hey, üçin ulan da. hawa. Men aýdýana men migrasiýa baranda men şeýle nemetdim. Türmestana öwürdiňiz. Men türmestana ýaşap ýördüm. Basyň men diýdim. Şu prям migrasiýanyň özünde. Näme üçin men şona basyp bilmediler? Потому что adamyň öz nemesi dili var, hukuklaryny bilýär, haklaryny bilýär. Dogry aýdyp bilseň, dogry nemetseň, ýygnasaň öz nemelerini. Men hemme zatlary ýygnap Ruslan Mätiýewe iýerip, açykda iýerdim özüme. Ruslan diýdim, mene şu zatlary men sana häzir iýerýän. Birden meter men şu nemeden soň immigrasiýa barkaýdandan soň menden bir hepde eşitmeseň, обязательно çykar emmesin diýdim. Otayda bir topar suwutlar bardy. Korktular, потому что bular bilýärler, o nazady taýin bolupdyr dokumentler iýermäge. Bular korkýarlar. Kuýsynam şo, olaň nemelerem şo, hemmesem şo. Şeýle oýlanyp görsen. Поэтому bärde korkmagam gerekdäl, nemetmegem gerekdäl, batyr bolmam gerekdäl. Ýöne akylly etmeli hereketleni. Ne biz edewat ýerse häzir akylly hereketlemizin. O biz nä dogry nemelerem etdik, dogry ýöne öz ýalňyşlyklarymyzdan biz öwrendik. Netije çykarýar. Netije çykardyk we de ökde bolduk. Men şeýle görýän, öz işlerimizi, bilen nime de oturan zatlarymyzy. O zaman biz aýra däl ýaşly, bizim hemmemizem oguzlar. Türkmenem däl, men türkmen diýjek däl özümize. Biz oguzlar. Şeýle. Tak što bir gün nesibetini hemmemizem bilen nime edip, birleşip zat edip yeteriz. Nesibamizdedir şo. Hawa. Sağ ol, ağzından Tanrı estin, başka näme diýen. Bilen Tanrı ýalkasyny ýaşy. şu arzuwda saltyrak halkymyzy ýetip gitmäkä ýer ýüzünden toprağımız, serkedimiz bellikä ýurda dolan täze Türkmenistan döwletine. Onu her bir adam sen özü görüp biler, sen öz garaýşyň görüşüň bar. Men öz başyny, onku başy, ýöne esasy zat biriň ýüzüne seretmek däl, bir ugra işlemek. Men elmedam şunu diýip gelýän, beýleklere de hem bakşady. Ýöne ýok, bu bolunak, o netçek ol bolmaýar. Halk bar, halka goýular referenduma sese goýuly. Halk özüne geregini saýlap alar şu taýda. Yani halka janyny, ykbalyny ynanman sen nädip o döwletiň meselelerini çözjek. Ene kyn ýeri zor, ýa düşnükli ýeri. Şoň üçin çemen edip oturan işden gaty ullukan, taryhda iýi galdyryjak, iş edip oturan sen näçe ýyl ber. Başga adamlar bilmese de men köpüsini bilip oturan eden işden. Şoň üçin men sana elmedam öz minnetdarlygymy aýdyp gelýän. Ol sana kompliment däl, ol sen eden işini goýan hormatym sen. Men şunu goşjakdym. Gumolaga tiýalar, näme diýerler, katda diýerler. Şonu gözüňe tutýan. Men şonu aýtjak bolem, bular bir topar zatlaryna ýyllar, ýani diktatorlar. Şo huýçyn diýeniň, şo berdi huýly diýeniň, oglam şol, hemmesem şol, bular näme ýyllar? Şeýle suýwerni zatlaryna ýyllar. Irymçy. Ana, şo sözi näme durdum men, şo dilim muçundy. Ene men şolara şunu aýtjak. Berdi Muhammedow nemesi Pituhdam, Horozdamy? Pituh diýjek, rusça aýtjak, Pituh bilen özleri. Ene şu ýyl geljekki ýyl atyň ýyly. Bu ýyl men ýylym ýaşaly. Taşda görelindi kimin geljek diýip. Kim bedewde ölýär diýen. Ana Irym tarapdan nemetmeli bolsa inni göreli ýaşaly. Ay bolly. Oyna diýen ýaşaly. Ýene aýtjak zatym ne şeýle nesibetine bizem bir nememize ýeteriz. Netije ýeteriz ýaşaly. Kellehana barar. Kim öňürti bar ýarşylaryna. Endi sen atýa bedew ýyly boldy, man baraýman. Garaz at bolup ilkinji bolup bedew bolup kellehana gelsen şol ýeterli. Halkymyzyň ýeňişi, bu bolýar. Ýaşlanyň şuňlanem halkymyzy ýene bir ýaza kutlaly. Can sağlık, esası can sağlık men pikirimçe. Başkasına da yeter söz. Nesibetinde. Yani halk bolup hareket etmeli. Şol hemme kişinin aydın. Görünüp otur. Ol halkyň başyna oturan jenaýatkar toparyn. Bede nireleri alıp geldi, nireleri düşürdü. Aýdy goýuň diýip ne ýatyp. Bu düşen
Bedbaçylygymyzdan çykmak üçin biziň hemmämiziň halk bolup bilelikde hereket etmemiz zarur. Çemen ýene bir gezek çagyran üçin sag bol. Men sana ören minnetdar. Gelecekde de şu öňkümiz ýaly agdy berdi işläni. Sag bol. Habarlaşyp duralım. Canыңız sağ olsun Yaşıl, sağ olun. Hemmesine sağ olsun ve can sağlık yine bir gezek. Ve de çınlanam hareket edelim. Nesip edelim. Sağ olun. Мои поздравления и пожелания могут сильно резонировать для тех, кто в чине. Дорогие мои, те немногие, кто еще дышит в этой удушливой атмосфере, я обращаюсь к вам, к моим людям по судьбе и беззащитным и слабым. Я поздравляю вас с тем, что вы выжили в этом году. В стране, которая делает все возможное, чтобы вы исчезли. Ваша жизнь – это уже акт протеста. Ваше каждое утро – это победа над системой, которая отказывает вам элементарной безопасности, права на существование, права на жизнь. Я хочу дать вам немного надежды и силы. Вы не одни, даже если кажется, что вокруг только один мрак. Ваша ценность, твоя ценность не определяется законами этих палачей. Вы люди, ты человек, в отличие от тех, кто преследует тебя. Держитесь друг друга в эту чертовски трудную жизнь. Я желаю вам только одного: сохрани искру жизни внутри себя. Вы достойны любви и помощи. И я буду кричать об этом за вас, пока у меня есть голос и силы. А теперь остальным. С праздничком вас, чекистская хунта, с вашими цепными псами из МВД и прокуратуры. К вам, господа псевдоадвокатам, к вам, юридическим клеркам, которые запачкают деревянных манатов и поддельную лояльность подписывают приговоры живым людям. Живым. С праздником вас, совок, да, от души, фольклорные фашисты с фольклорными танцами. Вы превратили страну, бедную, песчаную, в стерильный изолятор, где любая человечность, человечность считается опухолем, вирусом. Ваша пропаганда съела мозги населению, превратив людей в кисель, которые аплодируют собственному уничтожению. Вы националисты, фашисты, спрятавшиеся за вот это вот тахьяшками. Вы преследуете беззащитных слабых, потому что сами глубоко больные ублюдки, больны властью и злобой. Я не желаю вам счастья. Поздравляю вас с тем, что вы на 1 год ближе к своему краху. Я желаю вам прозрения, которое будет очень болезненным. А тем, кто сохранил человечность в этом году, в этом аду, просто дожить до рассвета. С Рождеством, с Новым годом. Пусть этот год станет для этой системы началом конца. Пожалуй, все. Сегодня я хотел бы присоединиться и сделать также обращение, или, если это можно назвать, поздравление. Сейчас период праздника, наступающего Нового года 2026. Очень много происходило в 2025 году в геополитическом секторе. Война продолжается. Как меня спросили, сколько будет идти война между Россией и Украиной. Я предполагал, что она, так же как и Великая Отечественная, будет проистекать в течение 5 лет. Не то, что раньше заявлял Путин, о том, что война будет за 2 дня, значит, они возьмут Киев. Совершенно не соответствует действительности. Ну, так же, как и процесс, который идет с очень тяжелой, скажем, тяжелыми усилиями, процесс примирения, потому что Украина стоит на своих позициях. Россия в роли оккупанта продолжает империалистическую политику с желанием отщипнуть, насколько она может отщипнуть. Если так прикинуть, то Россия постоянно находилась в войне, практически каждый год с любой другой страной, постоянно либо в отношениях хозяина и вассала, оккупанта и вассала с бывшими республиками, либо в роли продолжающегося врага и оккупанта. Что это происходило и с Грузией, что это происходило с Молдовой, Приднестровьем,
Сейчас мы видим это Украину, то есть как бы угрожая также и другим республикам. В данном случае, в данный момент я хотел бы присоединиться к поздравлению, наверное, поддержать президента Зеленского с пожеланием, чтобы действительно, то есть человек, о котором мы все знаем, то есть как бы, чтобы он остановил необходимые усилия. И это усилие должно быть, то есть как бы сделано. Жалко, конечно, что вот закончились вот эти вот неуспешно, 91 дрон, по-моему, или 51 дрон, я не помню. То есть как бы, но надеюсь, что, то есть как бы следующий год принесет нам мир, и это одним росчерком пера можно сделать. Поэтому да, мы будем сотрудничать, конечно, с Россией, продолжать, может быть, в новом формате. Только в том условии, что она поменяет свои отношения. Мы не говорим, что мы там какой-то ненависть испытываем. То есть это могут они испытывать по отношению к другим, но мы не испытываем ненависти. Мы будем в партнерских отношениях на равных, только на равных. Мы говорим о равном сотрудничестве. Поэтому, то есть как бы в будущем году, я надеюсь, закончится все очень мирно, переговорный процесс подойдет к апогею, к большой жирной точке. И думаю, что в 2027-м, то есть как бы окончательно наступит мир. Деньги российские будут использованы. Я желаю, чтобы они использованы на восстановление Украины. Также думаю, что референдум будет, если будет проведен вместе с выборами, это уже на усмотрение украинского народа. Думаю, что народ не будет поддерживать диктат, то есть как бы, ну, такой вот, скажем, международный диктат, и примет решение, то есть как бы в отношении сохранения своего имущества, так же как оно драгоценно для всех, земли. Поэтому, то есть я здесь ничего не могу советовать, это личная позиция украинцев. Ну, хоть, конечно, я имею отношение, я очень долго жил в этой стране. Также я хотел бы сказать, что я поддерживаю взаимоотношения центральноазиатских республик, то есть чтобы центральноазиатские республики больше сплотялись, работали в сфере энергетики, улучшали свою экономику, безопасность, помогали друг другу. То есть мы как дети в данный момент, то есть надо помогать друг другу, оказывать поддержку, сотрудничать с Западом, чем больше, то есть как бы приветствовать поползновения со стороны Америки, инвестиции. То есть работать в этом направлении, потому что, то есть, как бы, если Казахстан заявляется о многовекторности, то есть, как бы, многовекторность это когда подтверждается делами, не только словами. То есть, вот мы заявляем, мы многовекторны. Не только в Россию надо часто ездить, то есть, надо часто ездить в Америку, одного визита недостаточно для галочки. То есть, нам нужны, мы хотим видеть, чтобы инвестиции эти приносили действительно плоды. Для этого Казахстану нужно много работать над собой, убирать коррупцию, создавать демократические институты, возвращать капитал, сворованный Назарбаевым. То есть, как бы, реально возвращать, не просто каких-то там шестерок сажать и 15 копеек вернуть в казну, да, 15 тенге, а реально, то есть, взять, надавить, так же, вот, как взяли с российскими ресурсами, так и закрыть ресурсы Назарбаева. Все это известно, мы прекрасно знаем, где они находятся. Закрыть эти ресурсы и направить их в экономику страны, на развитие страны. Ну, приблизительно так, то есть, как бы, мои пожелания, конечно, чтобы воцарился мир, чтобы у людей была возможность работать, сотрудничать надо со всеми, развивать канал, вот этот новый среднеазиатский канал, транскаспийский коридор, строить больше энергогенерирующих проектов, и не только с одной страной, да, вот как с Россией, больше вот сотрудничать с Западом, тоже строить маломодульные атомные реакторы, добывать уран, обогащать, ну, обогащать не в плане того, чтобы, то есть, как бы, до состояния вооружения, а в плане того, чтобы создавать топливо прямо там же в Казахстане, чтобы заправлять эти маломодульные реакторы. Много вопросов. Вопрос безопасности, то есть, ну, очень много вопросов для развития. Поэтому я желаю, и я желаю, то есть, как бы, чтобы побольше было сделано в следующем году. Не все сразу, как говорится, но постепенно должно реализоваться. Мира всем, добра, успехов каждому, счастья в каждой семье в следующем году. Путин, чтоб ты сдох!